YouTube Mirafın kanalı. Assalamu alaikum mehriban adamlar. Ýagyş sözleri pehim paýhasyňen manaly maňyzly setirlere sarpa goýan edizi onlar. Bu norun akıllary Moskow şahyrymyz Hedreti Mawtymulu Praga aýdýa. Mawtymulu sözler, sözün soňlamaz. Bir dert kişi dertli sözünü dinlemez. Akmak sözden hedileylemez, ağlamaz. Arif bolsoň söz magnasyny seçersen diýip Ustad Halipa Sapar Durdunazlyň Müňmir Kelam atly kitaby elmede oşdy. Bu kitaby okan her bir okuyucu ýa-da dinleýän her bir dinleýiçi Sapar Durdu Halipaň her bir setirleriniň inçe duyga ýuwrulyp türkmeniň milli ruhu bilen ýaşap, olaň yürekden çykanlygyna göz ýetirer. Sapar Durdunazlyň şundan öňkü Müňmir Many atly kitabyndan soň okuyuculardan, dinleýijilerden gelen haýyşlar, teklipler, gyzyklanmalar esasyna biz Halipaň Müňmir Kelam atly kitabyny teze ýetirmegi müwessabillik. Edizi onlar gelin ilki bilen şu ýerde gysgaça Sapar Durdunazlyň terjime haly bilen tanyş bolalım. Sapar Durdunazly Balkan vilayatynyň Bereket etrawyna doguldy. 1974-nji ýylda orta mektebi, 1984-nji ýylda Türkmen Owu Hojalyk institutuny tamamlap, alim agronom hünärine eýe boldy we dürli wezipelerde zähmet çekdi. Sapar Durdunazly Türkmen edebiýaty, döredüjülük, pederlenmeden bide galyran edebi mirasy, däpde surlanmaz, durmuşdan san gatnaşyklary ýaly temalary bilen içgin gyzaklanyp, serne gelen sallamly pikirlerini çeper hem gysgaça beýan edýär. Häzirki wagtda hormatly diňjalşda bolmak bilen Sapar Durdunazly il arasyna, köpçülük ýerlerine, toý märekelerde, bayramçylyklarda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň il ýurt bähwitli beýik tutumlary hakyna wagt nesihat işlerini daýnyksy alyp barýar. Biz arif bolup söz magnasyny seçýän Halipa Sapar Durdunazly berk jan saglyk, uzak ömür, maşgala abadançylygyny, işleriniň rawat bolmagyny, alhamnyň dür saçyp durmagyny tüýs ýürekden arzu edýäs. Gahrman arkadagly gahrman serdarly bagtly döwrümizde joşunyňyz hiç haçan eýsilmesin Sapar Durdaga. Onda näme mehriban doganlar, gelinini paýhasa ýuwrulan dürdäne setirlere kulak asalyň. Müňmir kelam. Saýdar aýdylan sözler insan kalbyna baryp ornaýar. Sapar Durdunazlyň bu kitaby muň aýdyň misalydyr. Onu adamyň ýaşaýyş durmuşynyň ähli taraplaryna değişli aýdylan sözleri gabat gelinýär. Bu kitap durmuş tejribesiniň adamyň köpçülük bilen gatnaşyklarynyň beýanydyr. Kitap giň okujular köpçüligine niýetlenendir. Özgeň akalyny alsaňam öz pikiriň bilen netije gel. Ýok akla çäre ýok. Köp ýaşamagyň bir syry iyi biçýäniňe üns berip bilýänligiňdedir. Güllürmedik, gülmez. Ömrüňde iň gowy günler janyň sag bolan günleriňdir. Ejer gören, eşretde görer. Adam haçanna özüniň akmaklygyny bilse akyllydyr. Mergen okuyup pas geçmez. Allah keremdir. Şu sebäpli saglygyňam öz ygtyýaryňa berendir. Güç,
erkekdedir, hüküm ayalla. Sylagyň merhemetine görädir. Dünýäde özüni söýeni söýer. Beýne hereket dynç berer. Akylly bolmagy herkim isler. Akmagy herkes pisler. Daş bolup gömülük galanyňdan yelek bolup uçanyň ýagşydyr. Nahar a diýip bilen aňsat siňdirer, sözü a diýip bilen danalygyn bildirer. Söz näçe az bolsa manysy köp bolar. Perdendi ekläp saklamak ene taň borjudur. Perdendinki ateneň öňündäki ömürlük borjudur. Perdendiň her kim görer. Ýöne edebini senni görerler. Bir köňül ýykana müňadar bar. Geçmiş geljege nusgu. Ananmasaň ýynjalmarsyň. Bir başa müň ýumuş, etşegiň bir ýumuş. Hakykatyň jezasy bir döwürdür. Ýalanyň jezasy ömürlükdür. Geçmişiň ahmyrynyň şuňky ary bilen ýaşama, geljegiň umydy bilen ýaşa. Käsede çaýyň galmasyn, peltede çıraň sönmesin. Dünýäde iň rehimdar, iň bagşyjanlar adamdyr. Sabırly çeýnäp yer, bisabır dünür. Kime bal zäherdir, kime zäher bal. Ýüzüň nury dökülenden 32 diýişiň dökülsün. Yeriň göterenni älim götermez. Ýaşanyň hasaba alınmaz. Ýaşadanyň hasaba alynar. Palça barma görünme, tebibe bar erinme. Dünýäde iň kyn tanışlyk özüň bilen tanışmakdyr. Işık sönmese ajal gelmez. Sagada seredip wagty bikär geçirme. Edepli perdent ululluğu çok ışga onu deýsüýjer. Edepsiz perdent hyýar deýin gitdigiçe ajar. Eger biz gören bilen zatlanmady, görmeli, bilmeli zatlanmady bilen deňeşdirsek, bir zat görüp bilen nälirs. Allah keremdir. Sen ähli eden zatlaňy özüňe öwrüp berýändir. Adamy tanajak bolsaň, erk ber. Dünýäde iň gyt zat wagtdyr. Dosty bolan kinäňi duşmanyňa aýtma. Wagt diýeniňi ýydyna almarsyň. Köňül bir meýdandyr. Daşa öwrülse gül bitmez. Bakşyň gudraty köňülden çykannadyr. Söz wagtyna aýdylmasa, mendiline yetmez. Ýagşydan görelli al, yamandan sapak. Akylly geçmişini geljekden gözler. Söýügi söz bilen aýdylýan nälidir? Göz bilen aýdylýandyr. Beýik seni peseltmez, pes seni eseltmez.
köp ýaşamagyň bir syry gaharyňa bäs gelmegi başarmakdyr. Görüşde arkaň degmesin, gözläňde gözüň, sözläňde sözüň. Insana bir nazardan seretme, yaman niýeniň ýagşydan hem ýagşy ýeri bardyr. Mesele sakkalla bolsa, sakkalsız adam bolmazdy. Söwdegär dünýäň iň beýik hyzmatkäridir. Sadadan ziyan gelmez. Ýalçy bilen ýalançydan gork. Keseli bilmän emetmek, kesele kömek etmek. Yüzünden tanamasaň, sözünden tanarsyň. İnsanlygyň asyl nusgasy ýagşylyga minnetdarlyk, hataňdan ötünç soramokdur. Nadan yüzünü owadynlar, dana kalgyny. Söýü aýyp däldir. Aýyp söýüp sergezdan goýmak. Fahyň kapysy açyk bolar. Su akar, uğrun tapar. Uğursuzyň uğrun kim tapar? Eşegi näçe öwseňde ady ödünne galar. Sansyz bolup doglan köpdür. Han bolup doglan ýokdur. Garşylyga ýagdaýyň bolmasa, ennamyňy gatat. Ýüzüň nurlanyrjak bolsaň, kalbyň nurlanýar. Kardalanyň gaýgysy kardy berene geçer. Özüni akylly hasap edýän adam diňe özünden akyllydyr. Söwüşüň pidasy şehit bolar. Bilýäniň azlygyny, bilmeýäniň köpdügini bilmek, bilýäningden köp bilmekdir. Pikirlenmek aklyň duýan pursadydyr. Dogry jogap isleseň, dogry soraw ber. Niýetiňi düzle, islegiň bolar ýaly. Yalanamyr, ja ýerine amal. Mert ansabyna, namart nefsine boyun. Bagy, bagwan beslesin. Bagda bahana bolmaz. Bahana, bagwanna bolar. Akyllyny tanamaga da akyl gerek. Kimler köne don geýse-de täze görünür. Kimler täze don geýse-de köne görünür. Gürrüňi görüp bilen ýok. Eşidip bilen bar. Kimleri görseň ýaşarsyň, kimleri görseň çaşarsyň. Allah'dan gorkan özünden, sözünden gorkar. Baýlyk 3 saatdan ejizdir. Ölümden, duýgudan, watana bolan söýgüden. Agaç kökünden çüýrär, adam başyndan. Erwediň gowy görnüşinden, gowyň erwet görnüşi ýagşydyr.